Kalen Nebiýül Mustafa sallallahu aleýhi we sellem, Gözümiziň nury, başymyzyň täji, derman Resulullah jan aleýhissalatu wessalam aýdypdyr. Ätä säilun imra'atan we fi femiha lukma. Fe ahrajatil lukmete fenaweletha es-säile. Pygamberimiz aýdypdyr, Bir wagt, bir zamanda bir zenana nahar iýip duranmyş, gaza iýip duranmyş. Oňam bir lokma ýa ahyrky lokmasy ýa iýip durka, başga zat ýok, ahyrkysy indi şi. Şony iýjek bolup agzyna golaýladanda, Bir gapyň agzynda bir dilegçi gelipdir. Çyn mätäç adammyş. Bir iýerim zadyň ýokmy diýipdir. Aňa bir-de saklap şynalaga diýipdir. Ýaňky aýtýan gürrüňimiz-de tagamlyja ýeri, süýji ýeri, ahyrky süýjülik diýip iýen ýerini sen alaga diýipdir. Felem telbes en ruzikat gulaman, felemma terara, jaa zi'bun fehtemelehu. Feharajat ta'du fi eseri zib we hiye tekulu ibni ibni. Bir çarwada obada müşdikler ohm ýaňky zenana soňram bir ogly bolupdyr. Ferzendi ogly bolupdyr. Ohm oguljygyny öýde goýup ýa eýwanda goýup özi mal bakmana mallary kowupdyr düze. Ohm bir möjek gelip Böri, möjek, gorg. Bir möjek gelip, ýaňky oglanjygy agzyna alakana alyp gidipdir. Zenana-da görüpdir muny. Yzyndan baý ýortupdyr, Haý, oguljygym gitdi, haý, balam gitdi, haý, bagrym gitdi diýip. Feamarallahu azza we jelle melekan ilhaqiz-zibe fehuzis-sabiyye min fihi we kul li ummihi Allahu teala yukri'uke es-selam we kul hazihi lukmetun bi lukme. Allah Züljelal bir feriştäk emr edipdir, bar şo möjegiň agzyndan şo çagany al-da ýerde goý, möjeg-ä gaçyp barýar diýipdir. Enesine aýt, Allah salam aýtdy. Allahy Züljelal salam aýtdy. We aýt, ol lokmaň barabaryna bir lokmany saňa sakladym diýip aýdaga diýipdir. We kul hazihi lukmetun bi lukmetin. Olar bir ozal bir agsym çöregi oňa berdiň, möjegiň agzyndan-da bir agsym çagany saňa sakladym diýip aýt diýipdir. We kul hazihi lukmetun bi lukmetin. Aýt diýipdir, ozal bir agsym iýmäni bir mätäç adama ber.